السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای چین oturuşuq لنل ومحبت لنل وقدم لنل آدم لنل lütfu keremi bile kabul edip de himmemde iyilun içeriğimiz, dost yarımız, kavmi xişimiz, inatamız, oğul gıydımız, dünya ve ahir saadet gönülmek, yüze aklık versin inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat edip vatanımızı emniyet, ağzı birlik, iman avreyden ayırmasın inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşayışlarından ve mübarek hükümlerinden ve ondan almalı derslerden mübarek 55. ve 56. yaşında bolon yağdaylardan. Kana İbnul Eşrafil Yahudi ganiyen mutrifen şaira. Geçen hafta Beni Qaynuqa diyen taife Yahudilerden Medine-i Münevvere'ye Resulullah'dan hükmetti inni kılap Medine'ye girmeliler ve başka yana hemmesini üşürüp iyi veriptir. Gelmeli değil Medine'ye deyiptir. İnni İbn Eşraf diyen bir Yahudi favatlı adam, alim adammış. Yahudi'nin alimmişti. Yahudi'nin molla ilimmişti. Şahirmişti öyle. Bedir cenginne mümin Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirlere üstün mololluğunu görüp içinin qaharını saklayabilmeyeni Peygamberimizi ve Kur'an-ı Kerim'i yamallap qoşqular qoşup da öz yanını öldürüp din İslami yamallayan oham aydıptır lebatnul ardi hayrun min ehliha min zahriha. Mekke'nin uluqan adamlarına Muhammed özünün sahabaları bilen öldüren bolsa aleyhissalatu vesselam onun mende ölünüm o deyiptir. Şu tüyüslü bakiylik, şu tüyüslü içigara, hasutlık bunu betbaht edip bariye. Eğer Mekke'nin şu cür uluqan adamlarına Müslümanlar öldüren bolsa, jengde Müslümanlar üstün bolan bolsa, onun mende ölünüm o deyiptir yankı. Birci dakikalık bir ders alaylayın. Ey cavan dostlar, şular bir mübarek görürünler, ulamalar giycilerin günlüğü edip
sebit edip daqiq senet bilen täşi zamanaçyly alqaýdypdyrlar. Täsen men mundan ders alar ýaly. Zindigimizde, ýaşaýşymyzda ders alypda dünýä ahyr saadet gününmege ýetersi ýaly. Ýaşaýşymyzda icra etmeli zady icra edipde gaçmaly zatdan gaçar ýaly. Şitady bir ulkan dersiň miri insan heýwandan farky bazadyň biri näme? İnsan akly huşy bar insan heýwandan ulkan saýlanýan zadyň biri geçellerden ders almak, ibrat almak. Ben menne şu tüýsli bolsam, menne dargaja gow diýip öýünden çyryp ders almaly. Bir betbaq görüweti, gözü bilen görüpdi Allah Taala rahmatyny Rasulullah jana döküweti. Gözü bilen görüweti mümin musulmanlar üstüne bereketini döküweti. Yine de Rasulullah jany yamallap içinin qaharyny çykarjak bolup goşgular düzmäni durupdyr. Mege dünýä boýunça türkmen, arap, fars buluç beýlekisi ýok. Zerbul mesel goýupda gadimlerden ders almalyp zerbul mesel goýulmaýarmy? Dünýä boýunça bazatçy, kafir musulmanlarda bazat. Her ýurdun, her milletiň özüniň bir zerbul meselleri bar. Gadimlerden ders almadan çüreyim. Geçip giden ne bolsa, şolaň düşen ýagdaýlaryndan ders almadan çüreyim, insanyň arasynda ba ýagdaý. Näme diýip adam görüp duran ýagdaýdan ders almalylar? Heýwan görüp duran ýagdaýdan ders alýar. İşte teftimindan azalda geçenler gördüňi. Bir kepter başa kepteriň toru düşüp, duzugy düşüp duruşyny görenne, başa kepterle uçup kaçıp gitýär. Barmy ýaşatak? Şotak däne dökübülle bolsa. Adam näme diýip, başga bir adamyň şo ýol bilen gitse, dargap duruşyny görüweti. Yine de şo ýoly intihab edip oğramaly. Hani adamyň pikri, hani adamyň akly, hani adamyň sawady, hani adamyň bilmi. Yankı betbaxtağı alim adammıştık. Yahudilerin alimiymiştik. Basavad adammıştık. Molla adammıştık. Emme içinin qaralığı, hasadati, baxilliği, men betbaxtlığı aşın çekip bariye. İyinden göreyli näme ýagdaýlar düşüpdir. وَلَمْ يَرْضَ الْيَهُودِيُّ بِهَذَا الْقَدْرِ حَتَّى رَكِبَ إِلَى قُرَيْشٍ. حَتَّى رَكِبَ إِلى قُرَيْشٍ. Yankı Yahudi goşgular düzüp Resulullah jany musulmanlary yamallap duruşyna razy bolmandyr. Medinäni äpdirip Mekke'ye Mukarremä gaşyn gaýdypdy. Gaw kulagasyň gaçy ulkan gürrüňler bar içinde. Mekke'de näme işi bar zaňlaryň? Mekke'ye gelip kafirlere gelip sataşdyr. Bedir jeňinden Mekke'ň kafirleri bilen Resulullah janyň jeňi bardy da. Şondan çyry Mekke'ye baripdir. Göreli näme dipdir? وجعل ينشد الأشعار يبكي فيها على أصحاب القليب. Mekke varıp ağlap goşok imanı durupdyr yankı kafir. Ha sizin batırlygyňyz Bedir jeňinde qyryldy. Ha sizin batırlygyňyz helak boldy diýip gelip bir Medineden bir Yahudi barıp Mekke varıp goşoşup ağlanşyk bolupdy. Şolary qızdyryp gaýta jeňe gaşyn alyp gaýtjak bolup. Adam betbaxt bolsa betbaxt bolaýan ha. Adam özünün mizinnetini bilmese, hattan aşa toğyan idayan ha. Ey Müslüman doğulma. İnni demeylek nämenkilik. Gurruna aydık gideyin, özümüzlerden süreyim ders alıp gideyin. Oham inni bunu görsen. Bir yakası belli Yahudi alim adam, Mekke'ye Mukarremä barıp ağlap goşuşma duranna Mekke'n kafirleri mıngdaşyn alıp bir sual sorapdyrlar. "Ad-dinuna ahabbu ileyke am dinu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem?" Ey molla, ey Yahudi alim diýipdirle Mekke'n kafirleri. Sen nazaryňa şibbil kafirliň bolup barýan ýagdaýy gowmy dogry ýolmy ýa Muhammediň dogry ýolmy? Haýsynyň sen nazaryňa dogry diýip Yahudi alimden sorapdyrlar. Yahudi alim goşgoşan şyk bolup Mekke'n kafirlerini qızdıran bolupdy. Mekke bardy da Mekke'ye Mukarremäge. Olaň da kafirler daşyn alypdyrlar. Sen nazaryňa biziň ýolumyz dogrymy? Ki biz misafirlere hizmet etýäs, Käbäň ýanyna gelýärlere
nahar berýär, suw berýär, näme berýär? Ya Muhammed Mekke'ni äpbirik gidip barıp Medine'de jaýlanyp, musulmanlar da şunu üşüripde, biziň ýolumyz dogrymy ya, olaň ýolum dogrymy diýip bir Yahudi alymdan soratdy. Yahudi alim önküden meter zaýlapdyr. Önküden meter zaýlap haraplapdyr. Nämeden çirim? Jogap beripdir. Entum ahda minhum sabila. Ve siz beter doğru yolla diyen Yahudi alim adam, bilyen adam. Nefsi ba nefsi diger çon yar şod, aklı cüzvi atılo bikar şod. İnnegat Hazreti Mevlana min açık aytıptır. Nefsi ba nefsi diger çon yar şod, aklı cüzvi atılo bikar şod. Odal bir azıcık kişicik akılcığı vardı yankı Yahudi'nin. Özüne meňleşip bir teleki yoldaş tapıp azıcık akılcığını ellen verip önküden metir işi zahila oti. Odal bilýär dahim Muhammed Peygamber şu kafirlerden gowdugyny lap içi bilýoti. Emma bir teleki yoldaş da tapdy, nefs bilen nefs üýüşdi. Nefsi ba nefsi diger çon ýarşyp, akly cüzvi atylo bikar şyp. Adam teleki adam menen yoldaş bolsa, iki teleki üýüşdigi bolýan ha. Önküden meter telekeli artýan ha adamyň. İki akıl üýşen bolsa, iki iman üýşen bolsa siziň üýüşiňiz ýanyp, onda gowluklar artardy. Emma iki teleki bar üýüşdi, biri Medine'ň Yahudisi, biriyle bir toparlady Mekke'ň kafiri. Üýüş önküden meter zaýla watyla. Allah Taala aýe indiripdir. Qur'an-ı Kerim'in bir mübarek ayeleri bolupdyr. 5-nji para Suriye Nisa 51-nji aya. Teberrukan okuyan. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Alam tara ilellezine utu nasiben minel kitabi yu'minuna bil cibti ve't-tağut. يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. Allah Teala ayet verdi. Fakat manasını aytacak. Hudaý aýdýar. Alam tara ilellezine utu nasiben minel kitab. Ey Resulullah, meni görsene. Sawatlı adam, ilmli adam, bilimli adam Yankı İbn Eşref aýtýar. Mekke'ye gelip sizin ýoluňyz dogry diýipdir. Şonu aýedin ha. Alam tara ilellezine utu nasiben minel kitab. Munwer basavad adam, sawatlı adam, molla adam, alim adam yu'minuna bil cibti ve't-tağut. Kafirliň Mekkeň butlaryny secde edýärdi. Ve yekuluna lillezine kafaru. Kafir adama da aýdypdy. Haulai ahda minellezine amanu sabila. Sizin ýoluňyz dogry Muhammedin keştewadi baýdy. Kafir öwrdi diýipdir. Hudaý Taala aýet diýerdir. Ulaikellezine la'anahumullah. Olar Allah Taala'nın rahmetinden daş. Ve men yel'anillahu falan tecide lehu nasira. Her kim Hudaý rahmetinden daş etse, kim ona kömekçi bolup bilsin. Allah Taala'nın kelamı. Önküden meter aýlap özüne meňdeş habis adam tapyp Hudaý Taala'nın lanetine düşüpdir. Hudaýyň rahmetinden daş bolupdyr. Bahilçilik, görüpçilik, hasadet adam bilip dursa da, ilmi bolsa da, bolmasa da gözüni kör edip betbaht edaýan ha. Ýygyny al heliň gurrüňiň. Mekkeň kafirlerini gyzdyryp Medine'ye Munawwaraga gelipdir yankı Yahudi yenidi. Ve şer'a fi hacaihi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine gelip açık kıygırıp koşkular koşup inni oğruyunçalıktan ne çıkarıp Resulullah canı yamallap kıygırmana başlaptır.
Oham musulmanlaryň zenanalarına dağda yamallap goşup musulmanlaryň arnamysy bilen oýnamany durupdyr. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men li Ka'b ibn al-Ashraf fa innahu aza Allah Taala we rasuluhu." Adajyk sahabalar bilen üýtdüqa aýdypdyr. Şu ibn Ashraf Yahudini kim şonu ýoluň urundan aýryp biljek? Hudaýyň dinine we Rasuluna iýet bir ýaşly adam diýipdir. Ey sahabalarym, haýsy biriňiz başarjak şonu diýipdir. Derrew bir jawan sahaba Hazreti Muhammed ibn Salma radıyallahu anh ola aýdypdyr: "Ana ya Rasulullah. Ya Rasulullah, şonu ýeriň ýüzünden ýok etmeli bolsa özüm ma" diýipdir. Bolýa diýipdir. 3-4 ýany ýoldaşdy alypdyr ýanky sahaba. Oham Rasulullah jan näme diýipdir. Ýanlarynyň ýoldaş bolup Medine-i Munawwara'dan daşryk çykýan çäle ýoldaş bolup oham Medine-i Munawwara'dan çykanyny aýdypdyr. "İntaliqu ala ismillah Allahumma a'inhum." Bismillah diýden ýola düşüberiň diýipdir. Ohamda doga etdir. Ey bar Hudaýa, men şu sahabalama kömekçi bol diýipdir. Ola da baryp Yanqı ibn Ashraf Yahudini ýeriň ýüzünden ýok edip öldürip gaýdypdyrlar. Peýgamberimiz de gaty hoş bolupdyr. Mızahama adam bi. Yaraq it bi diýipdir. Inhe ibn Ashraf diýen bir alim Yahudi betbahtlyk bilen dünýeden helak bolup geçdi. Bahilçilik bilen, hasadet bilen, galbynyň körlügi bilen dünýeden geçip gitdi. Emma Peýgamberimiziň 55-nji ýaşynda ýylyň ahyrlaryna bolan ýagdaýlardan Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a sahabalan biri aýdypdyr: "Fema yemna'uka an ta'tiya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyuzawwijaka Fatimata." Sahabalan biri Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a aýdypdyr: "Sen näme diýip Rasulullah janyň ýanyna barmaýan? We qiri Fatimany hastygar bolmayan, guduluğu barmayan diýipdir." Oňa Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdypdyr: "Oy men zadym ýok, mehriye berer ýaly" diýipdir. "Men näme bereýin?" diýipdir. Faqala: "Innaka in ji'ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zawwajaka." Bar sen diýipdir. Barsaň gyýdym saňa berer diýipdir. Ahyrky gyýdy Hazreti Fatima radıyallahu anha. Barsaň berer diýipdir. Fema zala yurjini. Ey maňa bar diýdi, ahyr barmaly boldum, heweslendirdi meni diýipdir. Oham Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mahzerine bardım. Felemma qa'attu beyne yeday Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ashantu. Bar Peýgamberimizin mübarek huzuruna oturdum. Dilim tutully, keplä bilmedim. Rasulullah janyň haýbatyndan sen gyýdyňdan çürim geldim diýmäge keplä bilmedim diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ma jaa bika? Alaka haja?" Ey Ali Murtaza, nämeden çürim geldin? Hajatyň badymy, istegiň badymy? Fasakattu, keplä bilmedim diýipdir. Oturuverdim eteğim wedap. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "La'allaka ji'ta takhtubu Fatimata az-Zahra radıyallahu anha." Gyýdym Fatima'dan çürim gelen näliňe diýipdir. "La'allaka ji'ta takhtubu Fatimata." Gyýdym Fatima'dan çürim gelen näliňe diýipdir. Qultu na'am, hawa ya Rasulullah diýdim. Ona mehriye bermäge nämeň ma diýip aýtdy. Ona zadym ýok diýdim. Ona Peýgamberimiz aýtdy: "Sen bir zerehi donyň mady, jeňde geýilýän demirden köýnegiň mady. Şonyň ýokmy mehriye berer ýa? Şony ýymba" diýipdir. "Şony getirseň mehriye bolar" diýipdir. 400 dirheme degýär diýipdir. Aham şol zerehi donyny demirden bolan köýnegi jeňde geýilýän şony getirip
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gıydini Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a daqmalı olya. İmma izinden bir bolun yağdayı var. ودخل صلى الله عليه وسلم وقال للسيدة فاطمة رضي الله عنها ائتني بماء. Ey natalar, ey öylenecek doğaslar, ey öylenen doğaslar. Resulullah ödünün qavvariyan qıyğından çüreyim göreyli näme bername döküptir, näme iş ediye. Toy giycesi qıyğını Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın öyüne iyi veripdir. Evvelki giycesi Peygamberimizin ödü bariya otoklarına näme etse qavay. Ağzı birliklerinden çüreyim näme iş etipdir. Afetlerden mahfuz olur yal näme iş etipdir. Eger bir adama bir iş etjek bolsa, özünün qıyğından çürüm eder, in qawda eder. Hazreti Fatima'nın öýüne barypdyr. Qıyğım bana bir qap suw getir diýipdir. Hazreti Fatima bir qap suw getirip Resulullah janyň öwünde goýdum diýär. Wa awwadahu bi suratil İhlas ve suratil Falaq ve Nas. Oham Resulullah can Sure-i İhlas, Kul huvallahu ahad, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas, 3 suran okuyup suwun içine dem vurupdyr. Oham şu suwdan bir awurdım agdyna alıp, yine mübarek agdynan tüýkürip suwu yine şol legeniň içine goýupdyr, şu qabyň içine goýupdyr. Oham qıydyna aýdypdyr Hazreti Fatimaga, "Taqaddami, berrak fiş qıydım" diýipdir. Berrak gelipdir. فتقدمت فنضح بين ثدييها وعلى رأسها فتقدمت. Fatima öwrak fişipdir. Resulullah can şu suwdan alıp mübarek kellesine, göğsüne, üstüne şu suwdan goýupdyr. Sure-i İhlas, Sure-i Falaq, Sure-i Nas okulan suwa. Ondan sonra ey qıydım aňryň makditdir. Aňsyn makdyr. Oham mübarek Peygamberimiz öz elinden qıydynyň arkasyna da tepeläpdir. Om ey Ali sen berrak gelipdir. Berrak düşüpdir. Onda önçek üstüne, sonra aňryň mak, sonra arkasyna goýupdyr. Oham dua edipdir. Hudaýa agdy birlik, Hudaýa bereket, Hudaýa afetlerden mahfuz, Hudaýa sana sığınýan, Hudaýa şeytanyň şerrinden sakla. Ine Resulullah can özüniň qıyğından çüreyim we özüniň körekenden çüreyim eden ýagdaýy. Ey mümin Müslüman dogolla. Bir cadugerilikler ya dua nevisler ya onun munun zadından korkmaklar yerdeki ve göğündeki afetten saklayan bir zatlar ağzı birlik, ağzalılık şoň süne düşýän ýagdaýlar bir zat zerer berýän bolsa Peygamberimiz şoň öwüne geçjek bolup behtirin ýoly goýarmy goýmazmy? Elbette goýar. Ya öýde şo iş eder gydyndan çüreyim, ya da tapşyrar gydym şonu oky şonu et diýer. Ine Resulullah janyň eden işi Sure-i İhlas, Falaq, Nas okypdyr şonu goýupdyr. Hudaý da afetten mahfuz etsin diýipdir. Şu işi musulman adamlar Resulullah janyň ýoluny tutup da dogallamyzdan çüreyim, qıydylamyzdan çüreyim şi iş etsek, biz zatdan gorkup görmeli däl ki. O gaftan o gafa ýortup görmeliler ki. Bettoga berilipdir diýip awara bolup görmeliler ki. Peygamberimiz aýdypdyr. Bizden çüreyim aýdypdyr. Bir mübarek sözüni özde laqad taraktukum ala mislil bayda'i. Ey Resulullah aýdan sözü. Ulugymyz gereýliň, gözümüz açaýlyň, hawasymyz jem edeýliň. Laqad taraktukum ala mislil bayda leyluha kanahariha la yazigu ba'di anha illa halik. Rawahu İbn Habban. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey ummatym, sizi bir ak ýolga goýdum" diýipdir. Laqad taraktukum ala mislil bayda. Akçy ýolda sizi goýdum diýipdir. Bir ýola gitjek bolsaň, akşam gije korkulýar da,
Gizine hilli olar qadip. Emme Rasulullah edipdir. Men goyon yolum leyluha kanahariha. Gecesinde de korkup vermeliler. Günnüydü yalı atsa deyipdir. Leyluha kanahariha. Gecesi de adı günnüydü yanak akça yol. La yazigu anha ba'di illa halik. Her kim menşi akça yolumdan kenara çıksa dargar deyipdir. Dargamakdır da bir işle edilene o qatdan o qafa yortup bir-birini de betkuman olup palani bana dua veripdir, palani bana dua veripdir deyip ondan ona yortulup tamam ağzalalıklar olupdu. Aya dargamak değilmiş. Aya Peygamberimizin öz yolundan gitmek derman değilmay. Kul huvallahu ahadın manası. Allah'ın kelamı. Suriye Falak'ın manası. Suriye Nas'ın güçlü manası. Onun manasını bilip de okulsa yerdeki öndeki afetleri de getirir mi adamın daşından? O da Hudayın kelamı. O da Kur'an-ı Kerim'in ahirin mübarek suraları. La kudret suraları. Hemmesi Allah'ın kelamı. Emme Resulullah canın edeni işini verdi. Asan suraları. Hemme kişinin bilen suraları. Öyle kıyılından süreyim edeni işi. Kaç mümin Müslümanlar Resulullah'ın yolunu kaim tutup dünya ahiretin abad eden bolsa di. Kaç Peygamberin koyun nuskasını kaim yapşan bolsa di. Onun bunun beddua veriptir deyip onun kapısını yortup verenin. لَقَدْ تَرَبْتُكُمْ عَلَى مِثْلِ الْبَيْضَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا لَا يَزِيغُ بَعْدِي عَنْهَا إِلَّا هَالِكٌ Hadisun sahih. Size ak yolla koydum deyiptir Peygamberimiz. Şon gecesi dağda günnüydü yali, ondan çıkan adam öyle helak boldu deyiptir. Emma izinden bolan yağdayı var. Peygambercan, gözümüzün nuri, Serdar-ı Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem qıydıından süreyim dualar edip qaydiye Huday bereket versin yaşayışınıza deyip Peygamberimizin nesli fakat Hazreti Fatıma'nın üstünden qaydiye. Başka qıydılarından Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum onlardan Resulullah canın nesli qalmaya. Allah Teala'nın hikmeti ve kudreti bilen. Emma sonra bolan yağdayı. وفي مسند الإمام أحمد قرني لها أن السيدة فاطمة رضي الله عنها شكت ما تلقى من الرحى برنتش وقت يا شابتو قال سيدة فاطمة رسول الله جانن غيدي في خمرمدن yanına mübarek öyüne veriptir. Nämeden süreyim? Mübarek qursağı göğe veriptir. Öyün işken su çekmeli, un utmeli, buğdayı un etmeli, kan zahmetlere galiptir. 16 yaşın devründemiştik Hazreti Fatıma sonra. Öye geliptir, Peygamberimizi tapmandır. Yokmuştuk öyde. فَلَمَّا جَاءَ النَّبِيُّ الْمُصْطَفَى صلى الله عليه وسلم أخبرته أم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله عنها. Resulullah can geliptir. Oham enemi Hazreti Ayşe aydıptır. Qıydın Fatıma geldi haliptir. Seninle tapmadı gitti yerine deyiptir. Peygamberimizin öğüdü mübarek qıydının öyüne qaşın uğra veriptir. Qıydımin näme işi vaqa deyip. Ey mehribanı, ey mehribanlığın başlığını, ey aziz adamı, qıydımin näme işi vaqa deyip, qıydının öyüne qaşın uğraptır. Senetli vurun haşa. Hazreti Fatıma aydiye Peygamberimiz öye qaşın geldi. وَقَدْ أَخَذْنَا مَضَاجِعَنَا فَذَهَبْتُ الْأَقُومَ Hazreti Ali bilen adamsı da düşüge girip yatacak bolup duduk diye. Oham Peygamberimiz geldi. Menne turjak bollum. Peygamberimiz aytdi. "Ala mekanikuma." Qıymıllamaň dipdir. Şoňuzdan turmaň dipdir. Oham geldi. فقعد صلى الله عليه وسلم بيننا حتى وجدت برد قدميه على صدري. Hazreti Fatıma aydiye Resulullah'dan ikimizin arasını giyirip o da giyirdi düşüğümüzün içine hatta mübarek ayağının soğukluğunu qorsağımda ihsas ettim diye. Peygamberin mübarek ayağı
Hazreti Fatyma'nın içine qursağına degip duran ýagdaýda müşdikler. Jaýly oturup gyýdyny ýaxşy bärräk sürüpdirdi. Degipçik oturdy ikiyim dedi. Oham Peygamberimiz mübarek dürler seçmäge durupdyr. Ala uallimukuma hayran mimma sa'altumani. Gyýdym. Ve ey Ali Murtada, size bir hadım gerek bolup maňa gaşyn baryp dursaňyz. Bir hyzmatkar bolsa, bir öýüň işin kömekleşýän bir zat bolsa, şonu menden dilemäne bardyňyz diýipdir. Gulaga seýleň. Lep özünün gyýdyndan çirin bolan ýagdaý haşy. Öz öýüne gelip oty. Mihriban Rasulullah jan. Men size bir zat öwretmäýinmi? Sizin öýüňizde bir hyzmatkardan da gowuşa öwretjek adam diýipdir. Bir hyzmatkar adamyň öýünde bolsa, ne kadar işle ýeňliýe, kömekleşýär-de. Emma size bir zat öwredeýin diýipdir. Şonu etseňiz, zindigiňizdäki kynçylyklar hut asan bolar diýipdir. Bir hyzmatkardan da gowuşa zat diýipdir. Kelimatun allamanihinne Cibrail ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Size öwretjek adamy iň mukarrab perişte Cibrail öwretdi maňa diýipdir. Qulna bala ya Rasulallah. Öwret ya Rasulallah diýdi. Onna Peygamberimiz aýtdy: "İza ahaztuma madaji'akuma min al-leyli fekabbira 33 ve sabbiha 33 ve ahmida 33." Güne akşamına düşüge giýeňizde 33 kedek subhanallah aýdyn, 33 kedek elhamdülillah aýdyn, 33 kedek Allahu ekber aýdyn. Fahunna hayrul lakuma min khadim. Rawahu al-Imam Ahmed. Şonu aýtsaňyz, gaýaw hyzmatkardan da sizin gowy, sizden çyrim dünýä we ahiretiniňde bäfitli diýipdir. Kaş mümin musulmanlar Resulullah'ın goýan ýolundan özüniň maşakkatlaryny, kynçylyklaryny aýyrmadan çyrim, özünün malına dayanandan, özünün gelişigine dayanandan, döwregindäki destgalara dayanandan, beýik Allah'a dayanan bolup da dünýä ahiretini hoşbaht edin bolsaydyk. Kaş musulmanlar öýüň içindäki erheliň arasyndaky oňuşmasızlygy Allah'ny zikretmek bilen öýlerini aramış berin bolsaydy. Eger insan edijde ýagdaý bilen subhanallah 33 kere gaýsa, elhamdülillah 33 kere gaýsa, Allahu ekber 33 kere gaýsa, öýüň kynçylygy aýrylar diýipdir Peygamberimiz. Eger insan subhanallah kamil manasy şoňa gaşyn açylsa, qat'an insan dargyya munfijir bolýar, götürüp bilmeýär, nuruny ýanýar insan. Bir hiç ondan götürüp bilmeýär. Elhamdülillah manasyny şeýle, Allahu ekberin manasyny şeýle. Hudaý Taala lütf edip, inayet edip, merhamet edip bir insanlara Resulullah'ın üstü bilen sowga edip beripdir onu. İň azamat arşy götürýän ferişteleň aýtýan tesbihi. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Adam özüniň öýüne Resulullah'ın aýdan ýoly bilen giden bolsa, awadan düşegiň üstünde yatarlarda verer bermezdi. Peygamberimiz aýdypdyr. Bir 4-5 dagyga şu wurrun üstünde duraýlyn, goý açyk bolsun. Peygamberimiz aýdypdyr. La yezkurannallaha taala aqwamun fid dunya alal furushil mumahhada. Yudkhiluhumullahu taala fid darajatil ula. Yerin yüzünde dünýede bir adamlar bar diýipdir Peygamberimiz, behtirin düşökleň üstünde. Behtirin tahta kaplan üstünde. Bahaly pully zatdan üstünde ýatyla, ýöne şo düşökleň üstünde Hudaý Taala'ny zikretip ýatyla diýipdir. Şolaň düşökleri, şolaň derejelerine kıyamet gün zerer bermeýär diýipdir. Şonuň Hudaýy zikredip, şükredip, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber diýip ýatyla diýipdir. Şol aýdýan zikirleri sebepli kıyamet gün şolaň derejeleri ýene olakan diýip aýtypdyr. Peygamber janyň aýdan söýleşi. Asancak subhanallah birce saniye wagt alýar. 33 60 sanaýdan birce dagyga bolýar. 33 de Allahu ekber aýtsaň birce dagyga ýarym bolýar. 2 dagyga bolmaýar. Kaş erhileyler aýdýan bolsady. Kaş ogul gyzlar aýdýan bolsady.
keyif edip öýleri bereketden dolacak, agdy birlikden dolacak, zindigilerinden lezzet alacak, hoş yaşayacaklar. Nuri ilahi dökülecek öýlerine. An geda goýet Huda az behre nan, muttaqi goýet Huda az eyni can. Bir geday Huda dikkesde pullon çirim, kömek dilecek bol. An geda goýet Huda az behre nan, muttaqi goýet Huda az eyni can. Emma Hudaý adam canı bilen Allah diýendir. Canı bilen Subhanallah diýendir. Canı bilen Allahu ekber diýendir. Canı bilen elhamdülillah diýendir. An geda goýet Huda az behre nan. Geda emegdeş adamlardır. Fakat pulundan çüreyim bir kömek dilecek bolup aslan Hudaý bilen işi ýok. Emma çyn musulman çyndan Hudaý maňa bereket berer diýip Hudaý ýagdaýandyr. Birje urrunda aýdyn o ham wagtymda tamam bolýar. Yine 5 daqiqa wagtymyz bar. Öz başyny gurrunmak istege wagt boljak däl. Şu gurrunlary aýdylanna özüňiz ýanyklary bir aýdylýan ketba, bir sorag ba, şähriň içinde, ilüniň içinde Hudaýdan daş adam näme aýtjagyn diýjegini bilmeýän bir aýdýan kepi ba, şu soraga aýdyp jogabyny aýdyn inşallah. Ýöne sorag bitir bir erzeş sorag. Samançyda agrym ýok şu sorag. Ýöne heyf adamyň nefsi insanyň aklyny basyrypdyr. Bir lommoy suw bolsa, ak suw bolsa, arasa suw bolsa, süýji suw bolsa, azajyk ot saman şoň üstüne basyrýan basyrmýa? Basyrýa. Etegnek näjide süýji suw kökeden ak. Emma zamana şeýle bolupdyr, görnüp duran nimetleri azajyk adamyň saman ýanjak ödünün hüwäsi nefsi bürgünläp batan suw kökeden ak. Aýdylýan gurrunşy da ýol yatjak bolanda tesbih, turanda tesbih, näme adamy gülkü gerek gelmi diýip aýdylýar. Zol Hudaý diýjek bolsaň, zol Peýgamber diýjek bolsaň, zol Kur'an okuyacak bolsaň, da adam gülmeli olarak gülmek gerek ahim adama. Ne kadar bimana soru, ne tuş soru, ne hiç soru. Oğlunun aytmal kefide aşıdağı. Çebirisi bir savatlı adam aysın, çebirisi bir akıllı huşlu adam aysın. Yani cevabını aydeyin. Ey Müslümanlar, ey müminler, ey Allah'a ve Peygamber'e imanı ve insanlar. Hazreti Adam'dan ta kıyamete çeli, en aziz terin adam, en muhterem terin adam, en Hudaýdan gorkyan terin adam, en Hudaý zikretýän terin adam kim? Elbette Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qat'an şeyle. En Hudaýa yakin adam. Habibullah. Aya şu Resulullah'ın yaşayışında gülýänmişdik mi, gülmeýänmişdik mi? En Allah'a yakin, en Allah'ını zikretýän, en Allah'dan korkyan, en muhterem, en aziz adam. Din şoň üstünden gelýär. Ma ra'aytu akthara tabassuman min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabalar näme diýe? Peýgamberimizi bir gezik görmedik, güler ýüzi ýok bolsun diýe. Hemişe güler yüzlümüştük Peygamberimiz. Kim aydı ya hem dinine gülmek yok deyip. Näme retti var şu gurruna. Peygamberimiz hemişe güler yüzlümüştük da. Bir adam görmedik Peygamberimizden kan güler yüzlü olsun diye. Aybar bila Peygamberimizin özünün ahlakı diýeli. Müslümanlar näme? Müslümanlardan çürüýümde aýdypdyr Peygamberimiz. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Denanan, enatan, dogoncuğun, musulman dogonun yüzüne bak gülsen sadakadır. Pul sadaka veren yanak sogabı var deyiptir. Kim aydı ya onun dinine gülmek yok deyip. Yerden aytmadı meğer biz gülmeliler mi deyip. Allah Teala'nı yad etmek, Allah Teala'nı zikretmek, gülmek bile hiç farkı yok ki. Resulullah canlıca daimen zikrine demiştik mi? Daimen güler yüzlümiştik. Müslüman doğanın yüzünü güllen bakın deyiptir. Sadakadır deyiptir. Yine dinin aydiyan gurrun aşı.
Yoksa yüreği dertten ne oluyor? Mesuliyetten ne oluyor? Şu Resulullah canın tamam mesuliyetlerini, tamam müngden birini hemmemizin üstümüze oklanta pudur olardı. Götürüp bilmeyeni. Pres olardı. Resulullah can şeyle mesuliyetler bağda olsa hemişe gülür yüzülmüştük. Ama nezire aytmalı dinle meger gülmek yok deyip. Oğlan kep değilmay. Bitir puç kep değilmiş. Allah'ın zikretmek gülkan emretti var. Doğray diye gülmek yok yerde, haram yerde. Allah'ın icadı vermedik yerde. İnsanı delil etyen yer, insanı horlayan yer, insanın yüzünün nuruna verir yendir. İnsanın kalbinin imanına verir yendir. İnsanın pulunun bereketine verir yendir. İnsan erhileyin arasındaki mehabbeti verir yendir. İnsanın enatı oğulgıydın arasını açyan yer. İnsanın zindigisini dargatyan yerde gülmeyen icadı yok. Doğray diye bir tane gülmelel. Emme Müslüman doğanın yüzünü gülür yüzlü olmalı. Resulullah'ın aydan kefi. Huday Teala nuru imandan ayırmasın. Huday Teala bereketten ayırmasın. Huday Teala parahat, emniyetten, ağdı birlikten ayırmasın. Huday Teala musafiratta, hıtmatta, kurbatta, müşküllü doğallı hemmelerini Allah Teala yar olup asan etsin inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Sure-i Felak-u Nas koşup okuyayım. Ötüllün ruhuna